Aşgabat Aydın Saat Merkezi'nde Türkmenistan'ın konstitusiyasyonun ve devlet bayrağının günü münasebetli sunut saatlarının konserde geçirli. Berqarar devletimizin benyadını ve halkımızın demokratik yolunu alametlendirgen konstitusiya günü bilen garaşadı vatanımızın mukaddes yaşıl toğunun gününü özüne cemleyen bu ehli halk bayram halkımızın cevizliğine xasım putanınırıya vatanımızın beyik nişanları olan esası kanunumuz ve asmanlı parlayan baydağımız mizemiz cevizliğimizin boysuncumuzun ve beyik mertebemizin suutnaması olmak bilen şöhretli geçmişimizi avadan şu günümüzde ve roşan geleceğimizi özüne cemliye devlet başçımızda bayramçılık münasebetli halkımızda iveren kutluğunda bize devlet ve siyasi kuruluşun milli hem de dünya tecrübesinin esasları umuma adamzat kımmatlıkları singdirilen esası kanunumuza dayanıp şeylik hem yaşıl toğumuzun aslında yurdumuzun devlet ve cemiyetçilik durmuşunu demokratiyalıştırıyaz. Mehrivan halkımızın bağıtıyar ve avadan durmuşta yaşamağının garaşıt vatanımızın güllab etmeğinin hatirasını giyin yerimli özgörtmeler üstünlükle amala aşırıyası belliye. Garaşıt vatanımızın kazanyan üstünlüklerini ve yeten belin sevkitlerini dünya yaymağı yurdumuzun medeniyet ve sunudu saatlerini hem salamlı koşun koşuyanını bellemek gerek. Hadirki dövrde medeni diplomatiya devlet tarihine taşını putunurman neticeli kuralı olup duruyor. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyzyň hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadamyzyň tagallalary bilen 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýip aglan edilmegen Türkmenistanyň konstitusiýasyna aglan edilen ýörelgelerini agrarlygynyň insanperwerlige ýoğrulan parahatçylyk söýjülikli siýasatiniň bütün dünýäde dawarlanmasy we ýaşyl toğumyzyň halkara giňişligine boýsunçly parlamasy. Konsert maksatnamysy beýik özgörtmeler eýýamyny Spediyen parahatlyk anaşmak şoğlasy baky belenteder toğu toğrasy atly aydyn bilen jemlendi. Ýaşyl toğumyz ata babalymyzyň beýik Uguskan türkmeniň seljuklaryň uzak geçmişde boýsunan baýdaklarynyň täzeden belinde galmasy, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe, täze keşipde, täze gurupda döwletliligiň betewliň alamaty bolup pasardamasy. Şonuň üçin mehriban watanymyza ýer ýüzündäki awraýyna boýsunup onuň ýaşyl toğuny guwanmagy haklydyr. Bayramçylyk konsertinde ajaýyp zamany üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadamyzy hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyza tüý sürekden hoşçalyklar belentden ýanglandy.